Berkleyen düşünüyorlar. Şu täze gelen oglan bar işi. Bawan oglan. Aa, Wa. Şu da alıp geçer diýdi da ýol oglan. öyle barar da o. Ýok, bir saat oglanla alıp geçerler. Baş oňa da toýaýyp ondan. Bolya janetde geldik Aa, diýdi dost janetde. janetde. Ve bölüm başyk bolşoňa garaşmar da o. Gayrat etdi, gayrat. Kuwatsan gelendirs bida. Owo şu aqwara taňanna durs. Tiýdirak çykaber. Hawa. Gördüm ha. Sao mà chơi thích con chuột thôi. Sağ ol Zeki. Aleykümselam. Olma. Yürü. Oo. Ya mawjim. Futbola var ya mo. Üstü başın ne mi? Restorana var ya bir goju geyin ne o. Rahat etme ha. Bana baş maskara çek ol ya mo. Var geyin o bu kim diýdir o? Öyle bir mut garaşaň onu. Derre urak kole. Futbola var ya mo. Goju geyin ne o. Üstü başın ne mi? Restorana var ya. Yo, onda ne bir giyinsin ne o? Ya da ayra tenissin o. Soya şonu yerleşikte barıp olmalı o. Bariyaz ya, siz giyiri verin. Şuları alaladır. Gödögräga diýdiň aýda. Kuwatsan. Siz gidiverin ha, men eşiklerimi tükleýänçem biraz wagt gerek bolar. Ay näetdiň ay? Siz hem garaşdyrmaýyn. Yo. Häzir gelýär sen time bolupdyr. Akça koýnaňy tükläp dur, häzir gelýär bas. Böyle. Bir eşik magazyny bar gaýda. Ýör. Ýör, giňirak bol. Ýör ani. Chuột tay, formasyon ve kostüm gerek. Tercih. Oho, kuwatsan töýükjekmi? Me, şunu gey. Yo ha. Gey dostum, gey. Alan täzat ne fiwestin? Senem gaýtararsyň ýakyňam diýenden gaçyp bolma. Ol, aşak düşür geýnäni. Araşýa taşata. Adamyň bir mätäş dady hoş sözdür. Hoş söz aýdyn. Depesine täç bolar. Dirilipde aýdyň diri käsilaň kim bilip dur. Bir ýyldan soň giç bolar. Kaka, olmak berayda. Näme oglum? Olmak berayda. 10 manat. Näme etsen oglum mana? Dükkandan burada alalım. Şeyleme. İşten geleni berjek oglum, barmy? Böyle. Pulum ýok ýagny. Alo. Ece nerede? Söyleme. Bar ya Ece, ne bolupdyr? Bardım Ece. Yok. Ine taksi saklajak bolupdyr, autoda minmem. Yo bolýar Ece, minmem.
Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Tilkim ağam gayret eder. Näçe mat berje? Ama 10 manat olara. 20 day. Abi net 10 manat pulum mani gayret eder. Tilkim ağam. Başını. Vur, yana. Çıkana başını. Adam hayvan. Sağalarım sazıktan almalı. Yanımda da pul aldırak. Ay 10 manda ederler mi kafa? Hani birine sağ edip göreyim hani. Şükür. Dostum selamun aleyküm. Aleyküm selam. Şu taydan sazıktan sağaları aeroportla gitmeli 10 manda eline verecek. 10 mandan pul korna fazla var ya mı? 30 day ya. Vah. Alayacak. Şu pul mada. Hasap çıkana baş. Gayrat edaymen linde ara. Hasap çıkana. Var da. Dostum para fatih de var da sol 5 manat olamay. Näçe? 5 manat bir gayrat edersin de. Oynayacağım mı dostum? Bağcık bunu da dostum. Başman. Kaldı mı oynayacağım ben? Balya dedim barya nedir şu atak tutacak kolyan. Talandığın can bir karara. 5 minut karıştan sen şayola varıp şu yerden almazadım. Maşın alansan oyma yedim taşlak gideyin ne? Bolya. Ne için etleri? Yo bolya min san kuruluş. Min hakkay min. Beh. Oğuldan jagıydı kene. Nomar nak bolsa. Hayan kimir barmal yerlerine elteyin. Düşmeye kaysa var ayarına. Ne vermeli? Yo da adım yerek ya. Ne olur mu ya? Hay bolya belli. Näçe? Jangan den. Awon. Alo. Bağışlam yanlış anlattır. Oğlum, Kaka, geldin mi? geldim oğlum. Onu olmak derken. Abi net 10 manat pulum mani gayret eder. Tilkim ağam. Başını. Vur, yana. Hasap çıkana. Bir gayrat et dur. Ya bağışlam zaten. Ay böyle bu. Oynayacağım mı dostum? Bağcık bunu da Başman. dostum. Kaldı mı oynayacağım ben? Ya da adım yerek ya. Ne olur mu ya? Assalamu alaykum. Kısancak çöre var ayda. Sen de şarkı ver hadi. Lan. Ben moda 5 sene sorsa gel. Sağ ol da. Minnettar. Gelip dura. Tevdar olsun. Muaferede. Qow eşik, qow maşin. Nämisem kam. Nämisem kam diyen alada sa yoktur. Hay şunqa hediler. Allah can maňa da adajygam bolsa baylyk berer. Ey Allah'ım, öz maşinimam yok. Kvartira tölövüme vakti geldi. Kömek et Allah'ım. Başlık nire etmeli? Kara Superman. Yan kaydanın merda. O emmesine havar va. Arka elmal. Aha. O da moksun desen şu. Sevda bu oldu bugün.
meselede agzy ýürje maşgul bolan. İşläp gördüm. Öýünde çağaçyklaryň arasy oturanlar. Meňe ne çağa amma, ne de bir maşgul amma. Ayalym bilen emetir aýylyş oturyp. Allah can, maňa da bir baht ber. İslam öýreli. Eger bir toy etmesek, men başga birine berýärler. Kovuz, Melikam, näme boldy? öýdekiler bir kepde wagt berdiler. Eger biz toy etmesek, men başga birine berýärler. Men bolýar, men bir alasyny taparym. Ece, kaka, Melikan durmuşa çıkaracak bolýarlar. Men şogy toy edip almasam bolanok. Necesinde de atologumunu guruluşary. Kaka, Melikan zorlukdan durmuşa çıkaracak bolýarlar. Men dine şonu söýýän, kaka şogy alyp bermeseňiz bolanok. Näsen kakaňa söýýän diýip utanamokmy? Onsoňam biziň onça pulumuz barmy näme? Öýlenjek üçin bolýan bolsa adamlar ýa Zakistan geç, Türkmen toý etde ýap. Biziň garşylygymyz ýokdur. Kaka, bizim ýyldyňynda restorana toy tutaýly. Sen düşünmedin öýdýän. Bunun çek gözüm görmesin. Restorana toy etjekmişsin. Başga birine berjek bolýarlar. Bunun çek gözüm görmesin.